Megi gadaga ne diýerler adatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä adamlaryň köçede özara gürüňdeşlikde koronavirus agdamagy olaryň saklanmagy bilen tamamlanyp bilýär. Koronavirus bara deslendi gürüňdeşlik üçin alyp gidýärler. Nowatlarda awtobus duralgylarynda awtobuslaryň içinde adamlaryň özara gürüňlerini ýörýitä adamlar diňleýärler diýip habarçymyz 26-njy martda habar berdi. Onuň sözlerine görä köp halatlarda adamlary tutup äkidýänler raýat giyimli, saklanan adamlaryň ykbaly belli däl. Häkimetleriň şeýle hereket bilen irad arasynda koronavirus sebäpli dowul döremeginiň öňüni almagy tinançyan bolmagy çak edilýär. Soňky hepdeniň dowamında Türkmenistanda koronavirusyň ýaýramagynyň öňüni almak boýunça çäreleriň hatam güýçlenenligi gözleýilýär. Paýtagtda we vilayatlariň arasynda hereket esle çäklendirildi. Ýollarda hem jemgyýetçilik ýerlerinde adamlaryň gyzgyny barlanýar. Näsaglyk alamatlary bolan adamlar karantini uğradylýar. 26-njy martda Azatlyň habarçylary jemgyýetçilik ýerlerde muht dezinfeksiýa serişdeleriniň peýda bolandygyny emma dermanhanalarda olaryň gytçylygynyň dörenligini habar berdiler. Bankyň ýerilgesinde spirtli dezinfeksiýa serişdeleri goýulypdyr. Çyk salfetkalar we oksalin maz. İçeri işler ministrligine degişli edaralarda giýerilgelerde oksalin mazy ýatyr. Burnuňa çalmak üçin diýip habarçylarymyzyň biri aýdýar. Beýlekisi hiç bir dermanhanada we dukanda antiseptik serişdeleri gel we salfetka ýok. Ýogsa bir karar sowda merkeziniň giýerilgesinde alyp ulanmak üçin antiseptikleriň ulgaplary dur. Mejburlyk ýok, emma islan adam ulanyp bilýär diýip belliýär. Häzirki wagtda Türkmenistanlylaryň köpüsi maddi mesele alada bildirýär. Ýurtda koronavirusa garşy alınıp barlayan çäreleriň çäginde gitdigi çyhat köp adam girdejisiz galýar diýinjalary sport ýetgalaryň hususy kärhanalaryň ýapylmagyndan daşary döwlet edaralarynyň işgärleri aýlyksyz dinç alışa uğradylýar. Aeroportda ýük daşaýjy bilen gepleşdim. Ol 1,5 aýlyk töleksiz dinç alışa uğratjak bolýanlygyny aýtdy. Reisler ýok, işim ýok diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy gürrüň berdi. Munyň öňü tirasynda halkara reislerinde işleýän işgärleriň bir ay möhlet bilen dinç alışa uğradylýanlygy ma'lum bolupdy. Şol wagtda Türkmenistanyň döwlet habar beriş serişdeleri koronavirusa garşy görülýän çäreler barada habar berip başladylar. Mundan öň döwlet media serişdelerinde koronavirus temasy düýpden agdalmandy. Liwap vilayatynyň Ceyhun News online näşrinde çap bolan maglumatda iri ýaşaýyş nokatlarında şol sanda Aşgabatyň daşynda goşmaça gözekçilik punktlaryň döredilenligi, awtolog sürüjileriň we ýolagçylaryň gyzgynynyň barlanýanlygy, Medpuwatyň Birleşen Milletler Guramasynyň Dünýä Saglyk Guramasynyň we UNICEF çağılar fondiýaly halkara guramalarynyň rekomendasiýalaryny çap edýänligi, mekteplerde çağılara araççylygyň wagt edilýänligi, elleri sabun bilen ýuwmagyň ähmiýeti barada düşündirilýänligi hem serketleriň 20 aprel üçin daşary ýurtlar üçin çäklendirilýänligi aýdylýar. Şeýle-de maglumatda ýokunç keseller boýunça Milli Komitetiň ýygy-ýygydan maslahat geçirýänligi habar berildi.